Ukrainanyň paýtagy Kiýewdäki garaşsyzlyk wagyny demonstrantlaryň hökümete garşy geçirýän protest şäherleri dowam edýär. Ýurdun premier ministri Mykola Arazow wezipesinden el çekdi we protestlere garşy täzelikde kabul edilen kanun hem ýatyryldy. Daşky gurşup goramak boýunça 60 aktivist Gürjistanyň paýtagy Tbiliside ýerleşýän Wake Parkda ýygnanyp gurulmagy meýilleşdirilýän oteliň gurulşygyny protest etdiler. Demonstrantlar şol parkda ýatyp durýarlar we gurulşykdan el çekilýänçe protestçiler şol ýerde boljakdyklaryny aýdýarlar. Irağın demirgazygynda ýerleşýän Duhok şäherine udagy çeken dynusy ýagan ýagyşyň netijesinde köp ýerler suwally. Sil köçü ýol hereketiniň gadyly işlemegine päs gelýärdi we dükanlardyr mekdepler sil sebäpli ýapyldy. Tiger derýasynyň kenaryna ýerleşýän 900 000 ilatly şäherde elektrik üçünçüliginiň hem kesilenligi aýdylýar. Gürgistanyň premier ministri Jantöre Satyballyýew golaýda täjik serhedine bolan çaknyşyklardan täsirlenen Aksay vilayatyna baryp ýerli ýaşaýjylar bilen duruşdy. Satyballyýew ýerli halka Gürgis hökümetiniň ýol guruluş işlerini dowam etjekdigini aýtdy. Gürrüň edilen ýollar Gürgistan bilen Täjikistanyň arasyndaky jedeli territoriýada gurulýar. Täjikistanyň resmiýleri bolsa gurulýan ýoluň öz territoriýalarynyň içinden geçýändigini aýdýar. Kosovanyň paýtagy Pristinada talip ýaşlaryň gatnaşmagyny geçirilýän protest şäherlerini polisiýa gullukları basyp ýatyrjak boldy. Munyň netijesinde bir näçe adam yaralandy. Pristina universitetiniň talipleri Agdalyan ýokary hujaýynyň rektory Ibrahim Gaşiýanyň korrupsiýa bilen ilişkili kanun bozmalara ýol berenligi üçin onu wezipeden el çekmäge çagyrýarlar. Şäherde 25 san aktivist talip polisiýa işgärleri tarapyndan saklanyldy.